Bu qoğalmagal aşabadyň teke bazar atlandyrılan bazaryndan düşürlen ýadygy, eli çağaly denalaram, garry enelerim, ahal ýagynyň uly nowatlaryna durup, bir ele berilen bir gap ýağ almak üçin gijeden teke bazarynyň ýağ satylýan adyk dukanlarynyň öňünde nowatlara durýarlar. Emma dukanyň açylmagy bilen nowatlar bulaşyp, hatda nowata duralaryň arasynda uruş söýüşleriň, ýakalaşyklaryň bolýanda hem görünýär. Aşgabatyň gaýratyndaky owadan depäniň golaýynda gurulan ahal ýagyny öndürýän ýağ zawodynyň wagtlynça işini togtadylygy barada hem maglumatlar aýdylýar. Şol sebäpli ahal ýagy satuda gytaldy. Uly nowatlardan bolsa dukanlaryň golaýyna barar ýaly däl diýip Azatlyk radiosu bilen töhbetde şolyan ýaşaýjylar aýdýarlar. Ahal ýagyny öndürýän zawodyň wagtlynça işini togtadyp, işgärleriň belli bir bölegini tölegsiz ruhsata goýberendiklerini bu zawodyň öz adynyň efirde tutulmalygyny soran bir işgär hem tasdiklýar. Onun aýtmagyna görä ahal ýagyny öndürmek üçin ulanylýan çyğmal ferişdeti, ýagny paýta çygydy zawodda gutarıpdyr. Indiki paýta hazırlygyny alyp başlanýança zawod ýağ öndürip bilmeýär. Häzirki satyga çykarylýan ýağlar hem Türkmenawatda öndürilen ýağ bolup, onu Türkmenawatdan ahal ýagyny öndürýän zawoda getirip täzeden işläp gaplarlar. Ol hem çäkli gelýär. Şeýle-de Türkmenawatyň öndüren ýagyny täzeden işläp, onuň ýysyny aýranyň bilen hem onuň hili ahal ýagyny öndürýän zawodyň öz önümiçe bolman täzeden işlenende onuň hili peteler diýip işgär gurrun berýär. Daşary döwletlerden gelýän günewakir we beýlek ösümlik ýağlarynyň bahalary ozalkydan biraz petelen bolsa da, ol ýağlara kän bir isleg ýokdugyny hem Aşgabatly ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Türkmenler özümizde önýän paýta çygydynyň ýagyny gowy görýärler. Käbir maşgalalar paýta ýagy bolmasa, beýlek ýağlary ulanyp bilmeýändiklerini hem aýdýarlar. Şol sebäpli ahal ýagyny esläken, emma onuň satyga çykarylyşy juda çäklendi. Bir ele ozalrak 2 gapdan beren ahal ýagyny häzir bir ele bir gapdan berýärler. Adamlar esasan orta denallar gijeden nowata durýarlar. Öýünde goýar adam bolman ejetiniň ýany bilen getirilýän çağalar istigowa çydam etmän aglaşýarlar. Gydygyna çydama nowata duralaryň arasynda adamlaryň çaşýan pursatlary hem bolýar. Emma satyjylar çağaly enelere de, garralara da egilşik etmeýärler. Olar nowatlary dargatjak bolup, nowata duran alyjylara hapa söýgen pursatlary hem bar diýip, alyjylar Azatlyk radiosu bilen töhbetdeşikde aýdýarlar. Ahal ýagynyň nowatlarynyň sosial olanlarda peýda bolmagy bilen 30-njy kiçi trapçyda ýerleşen arça beladyk dukanynda bu ýagy satmagyň beredilendigi, ony esasan teke bazarynyň adyk dukanlarynda, 11-nji kiçi trapçynyň adyk dukanlarynda satuda tapsa bolýandan hem ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Nowatlara polisiýa işgärleriniň uly topary gödäwçiligi edýärler. Ýöne olar nowatlaryň düzgün tertibine, ýüze çykýan uruş söýüşlere däldi. Nowatlary surata düşürýän käbir ýaşaýjylara gödäwçilik edýärler. Gödäwçiler nowata durandan bolup, olar esasan polisiýanyň dinan işgärlerinden durýarlar. Kimdir biri öz ýakynlary bilen mobil telefonda gürleşmek isläp, telefon açaýdy hem desine eline ýapyşyp, aňarakda duran polisiýanyň erkek kişilerini çağırıp, telefon eýetini polisiýanyň bölümlerine alyp gidýärler. Ol ýerde olara berk daralar diýip, şeýle ýagdaýlar bilen ýüzbeýiz bolan ýaşaýjylar aýdýarlar.